Salam oglanlar gyzlar baryňyza. Bu günki publiklamyz oýunlarymyzda lobbylarymyzda başlaýar. Hemmäňizi hoş gördük efirimizde, oýunlarymyzda. Aktiwni gatnaşyň bu günem nesip bolsa 3 sany oýun oýnarys. Günde aç bilemzok bagyşlaň azajyk gripledik şoň üçinem günde günde açyp bilemzok nesip bolsa kesellerden açylyşdyraly doluny aç urarys günde oýunlarymyz bolar köp aktiwnost görkezip bilemzok Gene Ataýew Assalamu aleýkum diýýär gowmy dost muňa bändäýläň lobby barmy dost diýýär hawa lobby açyldy oglanlar gyzlar giriň resk resk birinji lobbyny açdym diýip parolamy ýazdym Reski reski giriň oýnalyň. Jem 3 sany oýun oýnarys, galanynam görüberis oýnuň gidişine bagly. Aktiwny bolsaňyz känrägem oýnamagymyz mümkin. Hany göreliň oglanlar gyzlar hä 28 adam bolup doly dolsa ula geçiren bolmasa da paka kiçi oýnalyň iki oýun. Adamlar känelýänçä kiçi oýnalyň kiçi polýa. Soňan soň känelişlerine bagly görübereris häzir 13 adam pakara şu wagt girip ugradylar. Göreris hany garaşyp göreliň. Dolsak ula goýarys. Murat Bäşimow näçe adam bolanda başlatýaň diýýär. Ulara 50 adamdan geçsek başlarsa bolmasa kiçi oýnarys 2-3 sany oýun soň ula geçeris nesip bolsa. Paka adam haýal käniljek bolsa häzir 20 adama ýetsek kiçä başlarys. 20 adam bolalyň, 20 adam bolup kiçi oýnalyň. Bir gezek, soň oňa deňeç kändiler adamymyza. Onsoň ula geçeris. Ýene 4 adam girsin. Kiçä başlalyň, 20 adam bolup. Oğlum oglanlar gyzlar girýäniňiz ýokmy? Girýäniňiz ýok bolsa başlatjak kiçi oýnalyň. Kiçi polýa. Kiçi oýnarys paka adamlar känelýänçä. Duwa geçeli, kiçi oýnaly. Duwa geçeceğiz, kiçi oýnaýarys. Reis, squad, del, duwa. Duwadan geçdik. Birinji oýunymyza başlalyň onda. Näme garaşyp durmalyňka? Onda näme, oglanlar gyzlar, Birinji kiçi lobby'myza başlaýarsa 2 3 tane kiçi lobby oýnar soň ulaga geçeris nesip bolsa indikilere taýynlyk görüberiň girip ýetişmedikler. Bärde jem 16 adam bolduk 11 komanda. Bir alan ey kiçi polýamyz. Gyzykly gyzykly kiçi polýalar oýnalyň. Başdaky oýunlarymyz paka adamlarymyz känelýänçä bärde ikinji komandamyzdan ST Tigr bilen Delta Anwar. Ýakyndan 11-nji komanda. Ýetişmedikler indiki oýunlarymyza taýyn boluň aý nesip bolsa adamlarymyz kän bolsa ula-da geçeris ýa ýene bir-iki gezek kiçi oýnarys. Bärde 7-nji komandamyz. Komandalarymyz karoç ýakyn hemmesi diýen ýaly bir-birine. Komandalarymyzyň arasy uzak däl kiçi polýa bolansoň. Bärde 7-nji komandamyz virus bilen Daniyar diýär. 8-nji komandamyzdan bir adam Tiger. 9-njy komandamyzdan takyma Sahy bilen Warrior 05 13. 14-nji komandadan Alfa Suli bilen Däli Mate. 4-nji komandamyzdan Goals Ýokuj özi bärde. Ikinji komandamyzam görüp geçdik. Risk risk oýnalyň olanlar raş edip raş edip täze oýnamyza başlarys ýaly. Komandalarymyza ýakynrak öde. Görelene. 11-nji komandamyzdan Yusko 01-iň öküjedi. Göreli. Bärde takama sahy. Ya 11. komandamızdan iki adam var eken Ak Muhammed H05 bilen. Bärde virus takımı sakynyk ya. Alfa Sulini Mikma başarýarlar bärde 14. komandadan. Virus bär takyma sakyn ikinji gezegimik ya. Bärde Daniyar. 14. komandanın üstüne var otyr. Bärde 7. komanda 9. komandany öldürmegi başarýar. 7. komandadan 2 adam. 9. komandany öldürmegi başardy. 9. komandamyzdan hem 2 adam bardy. Bärde 14. komandamyzdan hem 2 adam Alfa Suli bilen Däli Mate bolan janlary az. Başga ýakyn komandalarymyz bärde ikinji komandamyz bar. Jem 5 komandamyz galdy. 5 komanda 8 adam. Beýlekiler nirde? Bir komanda 2, 3, 4 komandamyz da bärde. Indi koýna taýyn boluň oglanlar gyzlar indi koýna taýyn boluň. Riski başlarys ýaly. Bärde Leon Arslan ýok özi. Üçünji komandadan. Admin 7-nji komandany goýaýda diýen Narmet Açylow 7-nji komanda. Ne 7-nji komandadan? Bärde 14-nji, 3-nji, 7-nji komandalarymyz ýakyn bir-birine. Göreliň hany. On üçünji komandadan Ataýewiň ýokujy özi eken aňyrda. Bärde 14-nji komanda bilen 7-nji komandamyz ýakyn. Alfa Suli. Alfa Suli'ne mikýalar bärde 7-nji komanda. 4-nji komandadan birini öldürmegi başardy. Däli meýdiň ýokuju özi. 14-nji komandadan. Dört komandamyz, 5 adamymyz galdy. 4 komanda, 5 adam. Verdi Daniýaram öldüripdirler wirusyň ýanyndaky. Ikinji komandamyzdan iki adam galan komandalarymyzda bir adamdan bärde Ataýew 96 69-yň öküjedi. Däli meýdim bärde loot edip ýatyr. Virus ýakyn bärde däli meýde. Virus bärde däli meýdem öldürmek başarýar 14-nji komandadan. İki komandamyz galdy. İkinci komanda bilen näçinji komanda? Ýedinji komandamyz. İkinci komandamyzdan iki adam. Ýedinji komandadan hem wirusyň ýok özi. Tiger bärde wirusy gördü. Virus bärde tigre ýykmagy başarýar. Göreli wirusyň ýoka jözi. Ikinji komandany öldürmegi başararmy? Ikä bir bärde wirusyň ýoka özi. Ikinji komandamyzdan hem iki adam. Bärde tigrem galdyryp otyr. Delta var. Virus bärde Deltan var mikma başarýar. Ýedinji komanda utýar diýýär Narmet Açylow. Göreliň hany. Ýedinji komandam, ikinji komandam, ikinji komandamyzdan iki adam, ýedinji komandadan hem bir adam. Wow, bärde ikinji komanda, ýedinji komandany hem öldürmegi başarýar. Birinji kiçi lobymyzyň ýeňijisi Delta Anwar bilen ST Tiger bolmagy başarýar ikinji ornumyzda. Daniýar bilen Virus. Häzir indiki lobbyny hem açaýyn. Resk resk gireliň. Oglanlar gyzlar häzir başlaýas bir 60 adamdan bir geçeliň 60 adamdan geçsek reski başlalyň. Mundan soň men 2 sany uly lob oýnar. Resk resk gireliň 60 adamdan geçse başlarys. Bärde bir dostumyza kanalymyza badýaşka etdi. Köp köp sag bol minnetdar dostum badýaşkaň üçin. Spasibo dostum. Hani kim uğratdy göreliň häzir. Maru Şahu Jahan podдержка от меня для микрофона diýen spasibo dostum sag bol köp köp minnetdar. Resk giriň, resk giriň, kän garaşyp bilemok, garaşyp oturan adamlar bar. 22.05-de başlatjak, 22.05-de başlatjak. 22.01 bu adam 4 puntdan başlaýar. Häzir oglanlar, gyzlar resk giriň. Duraý diýýär. Durun dostum ýene resk giriň hälden bäri garaşyp oturanlar bar, şoň üçin başlamasak bolanok. 57 adam. 57 adam ýene-de 3 munt wagtymyz galdy 3 munt 3 munt giriň oglanlar gyzlar başlalyň. Bir muntdan başlatýan oglanlar gyzlar bir muntdan başlatýan reski giriň oýnajaklygyňyz bar bolsa. Bir munt bir muntdan başlatjak. Nol bäş boldy başlatýan oglanlar gyzlar nol bäş boldy başlatýan giriň oýnajagyňyz bar bolsa. Onda näme? Başlalyň oglanlar gyzlar. Hemmäňiz girip ýetişensiňiz diýip umyt etýäs. Başlaýas lobby'myza da. Ine başladyk oglanlar gyzlar hemmäňize udaçi we lobby'myzda da başlaýas 62 adam. Jem 63 adam bolupdyr. Hemen udaçy oglanlar gyzlar. Birinji uly lobby'myzdan başlaýas. Boldy boldy oglanlar. Başar durdy. Bellän Instagrama nesip boldy Instagram sahypam da indi kaşak lobbyň it parolyny goýaryn bul oýnumyz dynan soň. Samolýodymyzam uçdy samolýodymyz. Paçinki Iskul Rajok Sewerniň deňinden geçip gitýär. Görelen komandalarymyz nirelerde kän olar jem 21 komanda bolupdyr. Bärde 7. komandamyz bökdi Sosnowka tarap. 3. komanda, 5. komandamyz hem bökdi 25. komanda. Yani Sosnowka barýan komandalarymyzy göreli. Bärde 18-nji, 5-nji, 25-nji komandalarymyz ýakyn. Beşinji komandamyz 3 adam. Ýarda 18-nji komandamyzdan 4 adam. Aýalla da. Görelini komandalarymyz başga ýerlerde ýakyn. Bärde 5. komanda. Oýnan oklar ütden bul kise. Judoki bärde. Wow Judoki. 5. komanda ýakyn. Dead killer ikma başarýar bärde. Nawrap noýdy bir komandamyz başga ýakyn komandamyz hem ýok etden şöyle 13. komanda öyle 14. komandamyz ýakyn eken. Bärde judokini mikma başarýarlar. Right. Ready. Bärde galyryp otyr komandadaş dostuny. Bärde Nur 20-ni Mikko başarýar. 5-nji komanda, 18-nji komandadan. Beşinji komandan bärde 18-nji komandamyzy öldürmegi başardy. On sekizinji komandamyzdan iki adam galypdyr. Monster bilen Nuri Grimina öldürdüler. Beşinji komandamyz. Bärde 13-nji komandamyzdan iki adam tamam doktor bilen negativçik. Bärde bir komandam flare gun atypdyr. Bärde 17-nji komanda bilen 9-njy komandamyz ýakynrak. 17-nji komandamyzdan 3 adam Kemir Döwran Dark Kronakis, Kemir Yunus üçüsi. On ýedinji komandamyzda. Öňlerinde on birinji komanda bar. Başga ýakyn komandalarymyz bärde drowyň ýanynda. 22-nji komanda. Paçinkide drop çagyrypdyrlar. Maruşaw Jahan Delta Anwar Roş takymy Bulan ýakynynda hiç kim ýok. Başga ýakyn diýen komandalarymyz nirde bar? Başga ýakyn komandamyzam ýok. Şu ýerde 18-nji komanda bilen 21-nji komandamyz ýakyn 23-nji komandamyzda da göz aýlaly Akmuratow bilen Musulman 96 ikisi. 23-nji komandamyzdan. İkinci komandamyzdan. George Pullu ikinci komandamyzdan. 3 adam Alibek, Yusupov, Narme düşdi. Ikinji komandamyzyňam ýakyn hiç hili komanda ýok. Bärde altynjy komandamyz ýakynrak. Ikinji komanda altynjy komandamyzdanam 4 adam. Ikinji komandaň üstüne baryp otyr altynjy komandamyz. Altynjy komandamyzda Virus, Leon, Google, Daniyar, Leon, Arslan dördüsi. Leon Arslan berdi. Ikinji komandadan Yusupov ýykmagy başarýar. Bärde Narmet ikinji komandamyzdan Ýusupowy galdyryp otyr dostlary. Bärde Narmet. Bu janyny azaltmagy başarýar. Ýusupowy bärde öldürdiler. Halibek bilen Narbet dal ikinji komandamyzdan. Bärde Narmede mükkalar 6. komanda öldürýärler. Onam ikinji komandamyzdan Albekiň ýokujöz galdy. Bärde 23-nji komanda bilen birinji komandamyz ýakyn. Birinji komandamyz bärde musulman öldürmegi başarýar. 23-nji komandamyzam öldürdüler birinji komanda. Bärde 17-nji komanda bilen 14-nji komanda ýakyn 17-nji komandamyzdan 3 adam 14-nji komandadan 4 adam. Dawutan ýykypdyrlar bärde 14-nji komandadan. On dördünji ile on ýedinji komandamyz ýakyn bärde göreliň hany. On dördünji komandamyzdan iki adam ýerde. Super kill bilen Deus bay ýerde. Zonamyzam ýapylyp otyr. Bärde zalyma mikýalar 14-nji komandadan. Öldürýärler onam 17-nji komanda. 14-nji komandamyzdan 3 adam galdy. 17-nji komandamyzdan 3 adam. Dawutany Mikýalar 17-nji komandadan Darky ýykdylar we öldürdiler 14-nji komanda. Bärde Dawut tanym super kill galdyrýar. 17-nji komandamyzdan 2 adam, 14-nji komandamyzdan 3 adam galdy. Bu ýerde de 6-njy, 9-njy we 1-nji komandalarymyz ýakyn. 9-njy komandamyzdan Ata Muhammet han ýykypdyrlar. Altynjy komandadan virus ýerde. Bärde birinji komandamyzam ýakynda otyr. Darda Leon Gugo 9. komandadan birini yıkma başarıyor. Red Sun Beast bärde. Birinji komandamyzdan hem 4 adam Timur, Sapar, Sun Beast, Magtymguly, Juma dörtsi. Komandamdan bäri geldi. Fena 2001 bärde. Üçünji komandadan birini öldürmeye başarýar. Üçünji komandamyzdan Dracula Max. Takımın 15 55 we Pena 2001 dörtsi. Berdi. Max ýykýarlar 6-njy komanda. Berdi 6-njy komanda, 3-nji komandany öldürmegi başardy 6-njy komandamyzyň dördüsem diri. Birinji komandadan bir adam alym berdi. Birinji komandadan bir adam alypdyr berdi 19-njy komand. 8-nji komanda öyle 19-njy komandamyzam o taýda görüp ýetişmedik. 14-nji komanda öyle 11-nji komandamyzam ýakynda ýa berdi. On dördünji komandamyzdan hem 3 adam alypdyr. Bärde 11-nji komandamyzdan 2 adam. On komandamyz 25 adamymyz galdy. Bärde altynjy komandamyz. Birinji komandadan bir adam, altynjy komandadan hem 4 adam. Zalim bir topar krisalar o ýaňky priso prisondaky diýä. Zonamyzam kiçelligi. Bärde 18-nji komanda bilen 7-nji komandamyz. 18-nji komandamyzdan bir adam o 7-nji komandamyz 18-nji komandany hem aýyrmagy başarýar. 7-nji komandamyzdan 4 adam. Baka başgara ýakynlaýan komandalarymyz ýok. Zonaň daşynda diňe 7-nji komandamyz bar, galan komandalarymyz zonada. Bärde bolsa bir dropumyz bar. Dropda näme bar göreli. Dropda MK14 bar. Sekizinji komandamyzdan bärde 3 adam. Sekizinji komandamyzdan 3 adam galdy. 11-nji komandada ýakyn 8-nji komandamyza. Bärde 8-nji, 6-njy, 11-nji, 14-nji komandalarymyz ýakyn. Altynjy komandamyzdan 4 adam. Biz 11-nji komandadan 2 adam. Birinji ýere priz barmy diýýär. Ýok, birinji ýere priz ýok. Oglanlar bu gün prizli oýnumyz ýok. Ýene ba, ýene açylarmy diýýär. Hawa, Arslan Joraýew ýene açylar lobimiz aý nesip bolsa. Sekizinji komandamyzdan biri ýerde Lukfer ýykypdyr bärde altynjy komandamyz. Bärde 8-nji komandamy, 6-njy komandamy göreliň. 6-njy komandamyzdan wirusam ýykýarlar bärde 6-njy komandamyzdanam. 4 adam wirusam ýerde. Bärde 8-nji komandadan birine ýykýar Leon Arslan. 14-nji komandamyzdan bärde 8-nji komandaň arkasyndan geldiler. 14-nji komandamyzdan 3 adam. On dördünji komandadan hem Deus Bay ýykýarlar bärde. 14-nji komandamyz zona tarap gaýtdylar bärde. 6-njy komanda 8-nji komandadan ýene bir nikpan başarýar. Bärde 8-nji komandadan 4 W Kabalyň ýokajözi. Bärde zonamyzam süýşüp ugrady. 8-nji komanda we 6-njy komanda zonanyň daşynda. 21-nji komandamyzam bärde, 21-nji komandamyzdan hem 2 adam. Nazmeddin bilen Atamyrat 97. Efirde problema ýokdur oglanlar gyzlar efirde sesde problema bolsa aýdyň kommentaride ýazyň düzedeliň. Bu ýerde 6-njy komanda 21-nji komandany öldürmegi başarýar. 6-njy komandamyzdan 2 adam ýerde. Leon Arslan bilen Leon Gugo. Olanlar gyzlar bagyşlaň ýaňy efirde bir problema boldy efirimiz gitdi. Şu wagt täzeden açyp bildi özi. Üç komandamyz, 5 adamymyz galypdyr. Oýun dynmak kara ýetişdik. 14. komandadan 2 adam. 6. komandadan 2 adam. 11. komandamyzdan hem bir adam galypdyr. Häzir oglana şul oýnumyz dynsin düzederis kemçilikleri şo efirimizde bir zat boldy efirde kemçilik bar. Häzir şul oýnumyz dynsa reski düzedeýin siz lobba girýänçäňiz. Onsoň dowam ederis oýunlarymyza. Şu taýda goýdum ha diýdi. Göre. Sesi ýok oýnuň diýýär. Häzir häzir oglanlar sesi şu wagt ýok bolup biler. Häzir şul oýny gaýrat ediň şul oýny sessiz görmeli boldy öýtýän. Bärde 11-nji komandamyzdan bir adam. 14-nji komandamyz 11-nji komandany öldürmegi başarýar. Häzir oglanlar gyzlar düzederis ha şul oýnumyzdan soň. Bärde 6-njy komandamyz, 2 adam 14-nji komandamyzdan. Bir adam galdy 6-njy komandamyz bärde. Ýeňiş gazanmagy başarýar Daniýar Wirus Arslan Guga dördüsi. Ikinji ornumyz Superkel, Nables Zalim, Dawut Han, Deus Bayk daglar ikinji orny almagy başarýar. Häzir indiki lobbyymyzam açarys oglanlar gyzlar. Girmegi ýatdan çykarmaň efirimizem düzedeliň. Olanlar gyzlar reski giriň. Ýene bir minutdan başlatýan. Bir minut wagtymyz galdy. Bir minut. 55 boldy başlatjak olanlar gyzlar 55 boldy başlatýan. Risk risk gireliň 55 boldy başlatjak. Giren bolsaňyz başlatýan oglanlar gyzlar hemmäňiz taýyn bolsaňyz başlaýar. Üçünji lobbyymyza da Başlaýar onda oglanlar gyzlar hemmäňiz udaçi üçünji lobbymyz. Dört. Başlady onda. Başar durdy 23.00'da başlady dost diye. Dostum garaşyp oturanlar bar hälden bäri köpeglenseňem çykyp gitýärler şoň üçin rezki başlamasak bolanok. Onu ne üçüncü lobby'mizde da başlaýar oglanlar gyzlar hemmäňiz udaçi jem 65 adam bolupdyr. Birinji komandamyzdan Takaman 05 55 Pena 2001 Seyit Niyazow Maru Şahu Jahan dördüsi. Samolýodumyzam uçdy. Hospital, Ryan, Spaçink, Farm, Mult Multan deňinden geçip gitýär samolýodumyzam göreliň nirler komandalarymyz. Ken Walker. Bärde birinji komandamyz bökdi. 19-njy, 15-nji, 5-nji, näçinji komandalarymyz bärde? 19-njy, 15-nji komandalarymyz ýakyn bärde. Birinji komanda bilen 10-njy komandamyzam ýakyn. On dokuzunjy komandamyz bärde, on bäşinji komanda bilen bäşinji komandamyzam ýakyn. Bäşinji komandamyz DS komandasy Şatlyk Respekt Baky Sapar dördüsi. Bärde 15-nji komandamyzdan 3 adam bärde. 19-njy komandamyzdan hem 3 adam. Başga nirde komandalarymyz kän seredeliň hany bärde komandalarymyz. Pakara atşan oklar 9-njy komanda bilen. Bärde 9-njy komanda bilen 4-nji komandamyza Lipovka baryp otyrlar. Lipovkada iki komandamyz geldi. Dördünji komanda we dokuzynjy komanda. Efirde problema barmy oglanlar gyzlar efirde sesde problema barmy ses zat eşidilýärmi indi? Bärde 24-nji komandadan Enova 2 2 adam ýumrukla öldürmegi başardy. Enova joramyz. Başga ýakyn komandalarymyz Sosnowkada 2 komandamyz 14-nji komanda bilen. Bärde bir dostumyz kanalymyza dana durup sag bol dostum. Spasibo poddeşkaň üçin. Bärde 6-njy komanda ile 14-nji komandamyzam ýakyn. Diň öňe diň öňe diýýär dostumyz. Sag bol. Spasibo köp köp kanalymyza eden poddeşkaň üçin. Ýardan 4-nji komandamyzdan, 4 adam 6-njy komandamyzdan. 3 adam. Over'da. 7. komanda ile 2. komandamyz. 7. komandamyzdan 2 adam alypdyr. Bärde 7-nji komandadan ýene bir nikki alar. Bu bärde ikinji komandamyz 7-nji komandany öldürmegi başarýar. Sosnowkada 14-nji komanda bilen. 6-njy komandamyzdan bir adam galypdyr. Bu on soňky adam 14-nji komandamyz bärde öldürmegi başardy. Bärde 15-nji komandamyzdan Crazy Creole ölüpdir. Crazy Maybach ýerde. Bärde Mister Mikkalar 15-nji komandadan Ataýew ýok öjedi. Ýok, bärde dostunam galdyrmagy başardy Ataýew. DS Bakar. Bärde DS şatly ýykmagy başarýar Ataýew. Öldürýär onam. On beşinji komandadan Ataýewiň ýok öjedi. Bärde 5-nji komanda Ataýewi öldürmegi başarýarlar we Bärde 24-nji bilen 21-nji komandamyz ýakyn bir-birine. 24-nji komandamyzdan hem 4 adam. 21-nji komandamyzdan hem 4 adam bärde. Öwez ýerde öwez galdyryp otyrlar. 24. Komanda komandanyň üstüne geldi. Nerede 20 komandamdan 2 adam öldürüyor 24 komandamız. 24-nji komandamyz bärde 21-nji komandany öldürmegi başardy ýakynlarynda 9-njy komandamyzam ýakyn bärik. 9-njy komandamyzam 3 adam. Bärde 23-nji komanda bilen 19-njy komandamyz ýakyn. On dokuzunjy komandamyzdan super kel ýerde. 23-nji komandamyzdan hem 3 adam WoW komandasy. WoW Kemares bärde birini ýykmagy başarýar 19-njy komandadan. On dokuzunjy komandamyz bärde ýomudy galdyryp otyr ýykylan komandadaşlaryny. Bärde Sezarem ýykýarlar we öldürýärler. Bärde on dokuzynjy komandamyzdan birje adam galdy. We onam öldürmegi başarýar bärde WoW komandasy. 23-nji komandamyz. Bärde 22-nji komanda bilen 3-nji komandamyz ýakyn. Iki adam ýerde. 22-nji komandamyzdan bärde 3-nji komandamyz. 3-nji komandamyzdan 4 adam. Alo. Alo. Birisiyle bize de ýara ora. Bak kaç o kaç kaç. Badyr o ne o da. Makkan görmän haky ýok şu ada göräýdi ýaňky ýerden çyny. Çykdyňmy? Ýa bar, nokdan görüp bol, nokdan görüp bol, nok. Bärde TD maksadyň ýok özi 22-nji komandadan. Bärigem drop çagyryp dur 14-nji komandamyz. Dropda AVM bilen M249 bar. Elesene makşa taraplaryny. Ay baba baracağım. Gel ya gel la var ora. 4 tane var ora. Birine el kaldım ona yamur. Verdi ikinci komandadan. Drakula'nın yok ödedi. Üçüncü komandanın izinden yakınlaş otur. Dördüncü komandadan berk yakın. Yok diğer girmesin gel ver. Virüse de virüs değil yani. Sen kırı otur o. Değil mi? Verdi 24. komandanım öldürme başarıya 3. komanda. Üçüncü komandadan iki adam malı virüs ile daniyar. Verdi Drakula'nı öldürme başarıya virüs. Sekizinci ve 14. komandalarımız yakın verdi. On dördüncü komandamızın dördüm diğeri sekizinci komandamızdan. Birine öldürttürler, birem yerde verdi. 11 komando 28 adamımız kaldı. Verdi 8. komandodan 2 adam vardı 14. komandamız Kirk Pubuk dostumuz verdi. 8. komandanın üstüne var otur. Kirk Pubuk'a mikkalar verdi. Öldürüyorlar 18. komanda. Fucking bro. Verdi 14. komandamızdan. Bir adam mahalle. Ne Yemin benim kanalım diye. Hava hava. Yallah bro. Yallah bro. Öyle Öyle Hava hava gaming benim kanalı şey. Yallah bro. Lob bolýam Allah ýene. tabii. Açaň bu lob ýene virus da var. Hava hava lob açar seni bir lob açar bundan soň. Yasna gel de biz hiç Soň lobimiz bolar. Verdi 22. komandalar 3. komandalar. Bas. Virüs. Eski zaman özüydü. Özüne koyunu diye yasna. Pakajı tolku virüs diye. Hiç kılıyor. Ne ettin begen yağmur sana. Şu gül oturan kime sene. Beğenen de sonra. Sen komandan Davay ne dedin? endi, Aytsana, basta. dalba yok. Komandan ne dedin? Ayt. Ey, Dava çatır beşesi. fuck you, fuck you. Komandan ne dedin? Aytsana, otur. Verdi 5. komanda 1. komandamızdan yakınrak. DS komandası. 5. komandamız. Virus gorkodaydı ya Murat. Hiç de Virusun var. yani hiç kim yok şu anda olanlar gorkodur yani. Ölüň soň sögünmäň oglanlar gyzlar ölüň soň sögünmäň. Men video etjek bilen atdan daway. Sesiň ýakan ýok virus. Öldür, öldürdiň gelip galdyr aýdýaň man biriňem galdyrmadyň ha bolýa. Göre. Innik, innik lo, innik lob göräýer seni. Nerede 23. komandamyzdan 3 adam. Berdi 9. komandamyzdan bir adam berdi. Sekizinji komandamyzyň zona tarap aýtdylar, birinji komanda on altynjy, on sekizinji komandalarymyz zonaň daşynda. Jemi dokuz komandamyz galdy. On altynjy komanda birinji komandaň yzyndan ýakynlaşyp otyr. Bärde birinji komandamyz 16-njy komandany öldürmegi başarýar. Bärde 8-nji komandamyz 3-nji komanda ýakyn. Bele. Bärde 8-nji komandany aýyrmagy başarýar 3-nji komandamyz. Altı komandamız 15 adamımız galdy. Altı komanda 15 adam. 18 komandamyzdan Kemir ýurduň ýokucu özi. Ýigrimi komandamyzdan 3 adam. Birinji komandamyz bärde 10-njy komanda ýakynlaşýar. Birinji komanda 13-nji komanda. Birinji komanda berdi. Üçünji komandanyň deňinden geçip gaýtdylar. Zona girdi birinji komandamyzam berdi. 25-nji komanda bilen 5-nji komandamyzam ýakyn. Komanda bilen bärde. 23-nji komandamyz. 23-nji komanda bärde birinji komandany öldürmegi başarýar. Üçünji komandamyz bärde. Ýakyndan 23-nji komanda. Jem 5 komandamyz galdy. 5-nji, 18-nji, 23-nji, 3-nji we 10-njy komandalarymyz. Üçünji komandamyzyň 10 kilo bar. Başga ýakyn komandalarymyz intäge ýok. Beşinji komandamyz bilen 23-nji komandamyzam ýakyn. Zonamyzam kiçeli ugrady ýene. Görel nirk görer zonamyz. Bärde 5-nji komandamyzdan 3 adam DS komandasyndan. Zonamyzam 5-nji komanda tarap berdi. Like goýup kanalymyza agza bolmagy ýatdan çykarmaň oglanlar gyzlar. Bärde 18. komandamyzdan bir adam. 3. komandamyzdan zona girdi. Bärde 5. komandamyzdan sapar ýykypdyrlar. 10. komandamyz 5. komanda ýakyn. Onuncu komandamyzdan bir ýerde. Komanda öyle üçüncü komandamız yakın nerede? Bärde wirusam ýykýarlar. Kemir Ýunus. Bärde Ýunus ýykmagy başarýar. Wirusy. Ýunusam boldy wirus. Bärde üçünji komandany öldürmegi başardylar. 3 komandamyz galdy. 7 adam 3 komandamyz galdy. 5-nji, 10-njy we 23-nji komandalarymyz. 5-nji komandadan 3, 23-nji komandadan 3, 10-njy komandamyzdan hem bir adam. Bärde Muradyň ýokajagy 10-njy komandadan. Bäşinji komandamyz zona girip bilermi göreliň. Wolf bärde iki adam ýykmagy başarýar bäşinji komandadan. Bu bäşinji komandamyzam ölýär bärde. Wolf komandasy. Birinji ornumyzy almagy başarýar Nur 20 Monster Judoki Kamares dördüsi birinji ornumyzy almagy başarýar. Ikinji orun Murat XK7 ikinji ornumyzy, üçünji ornumyzy DS Respect, DS Sapar, DS Şatlyk we DS Baha dördüsi almagy başarýar. Team match. Let's go. Olanlar gyzlar başlaýar. Soňky lobbymize domoyna başlatýan. Soňky lobbymize oýnalyň. Ona näme olanlar gyzlar soň klubymyzda da başlaýar. Jem 67 adam bolupdyr. Mende saat 1.46 diýä, garaşaýda diýä. Graf Kristo görmändim dostum, görmändim. Ertir nesip bolsa oýnas, şonda girersiňiz indi. Samolýodymyzam uçdy bärde Rajok School Paçinki Fair Pieriň deňinden geçip gitýär samolýodymyz. Birinji komandamyzdan bir adam Batyryň ýokaja özi. Ikinji komandamyzdan 3 adam, üçünji komandamyzdan bir adam. 22. komanda öyle 19. komandamız yakın verdi. Verdi 19. komandamdan 3 adam 22. komandamdan hem 4 adam. Verdi 22. komandamızdan maşyn alyp gaçyp gaýtdylar 19. komandamızdan. Verdi 23. komanda ile 7. komandamız yakın. Ýigriminji komanda bilen dördünji komandamyz ýakyn ýigriminji komandadan S täç bilen S Amerika. Bärde ST'cik ýalar. Ali Bek 0819 ST'cik mi başarýar? Bärde Amerika 4. komandada Muratcan ýykmak başarýar. Onuncu komanda geçerdi. Süleyman Saparov häzir 10. komandada geçer. Bärde STC-ni 2 Alibek 0819. Bärde 4. komanda 20. komandan öldürme başarýar. On ikinji komandamyzdan 3 adam 6. komanda bilen ýakyn bärde. On dördünji komandamyzam ýakyn bärik. Altynjy komandamyzdanam 4 adam bärde DS komandasy. 22-nji komanda 6-njy, 4-nji, 16-njy komandalarymyz ýakynda bärde. Baby Tuç pasletin lobum diýä o dostum pasletin lobu. Bu nükçe soňky lobymyz. 14-nji komandadan bärde bir adam, 22-nji komanda ýakyn. DS komandasy bärde 6-njy komanda 22-nji komandadan birini ýykmagy başarýar. Takymyny ola şeýle ýykýarlar bärde. DS baga bärde öldürmegi başardy takymyny ola şeýle 5-i. 6-njy komandamyzdan 4 adam, 12-nji komandamyzdan 2 adam, 4-nji komandamyzdan hem 1 adam. Ona geçäýdä ona geçer dostum häzir paka açyşan komandalarymyzy göreli. 10-njy komandamyz nirde nirde nirde? Bärde. Nawrapnoýda. Bärde fena 2000 bura bitme başarýar 6-njy komandamyz we 6-njy komanda bärde 22-nji komandany öldürmegi başarýar. Ne? 23. komanda öyle 7. komandamyzdan. Yakın bärde 23. komandamyzdan 4 adam. Yedinci komandamyzdan 3 adam bärde 7. komandadan Rustam öldürüpdirler. Verdi 7. komandamyz bilen 23. komandamyz yakın. Verdi 23. komandamyz Diyet Killer Ikma başarýar 7. komandadan. Verdi Yumut Enova yık ya öldürýär. 23-nji komandamyzdan. Biri öldi, birem ýerde, iki adam galdy bärde. Lebe Saburow bärde depä çykypdyr. 18 ad, 18 komanda 23 ad, 54 adamymyz galdy. Bärde ýomut. Bärde ST RC ýomuda mükme başarýar. Ýedinji komanda bilen 23-nji komandamyz bärde. Zeta Arsin ýokuj özi. Bahram ýerde. Ýedinji komandamyzdan 3 adam, 23-nji komandadan hem 1 adam. Bärde Seto Arsini öldürme başarýar 7-nji komandamyz. 25-nji bilen 18-nji komandamyz hem ýakyn bärde. 18-nji komandamyzdan Kabalyň öküji özi. Göreliň an soň klubymyzyň ýeňiji saýt komandamyz bolmagy başarar. Raşidiň, Raşidiň oglanlar gyzykly oýun göreliň. Reski dynar ýaly, Reski dynar. Mem gyzykly. Bärde 18-nji komandadan Kabal bir nikma başarýar. 25-nji komandadan. Bärde ikinji ýene mikma başarýar Kabal. Wow, bärde Wow Monster. 4 ve Kabal'am öldürme başarýar 25-nji komandamyzdan 2 adam ýerde. Bärde 14-nji komanda bilen 6-njy komandamyz ýakyn. 14-nji komandadan bir adam. Başga ýakynlaşýan komandalarymyz 10-njy komandanam görkezeli. Häzir bir dostumyz haýyş etdi 10-njy komandamyzdan hem 4 adam. Onuncu komandamyzdanam Alfa Nazar Azim Yunus Däli Mate dörtüsi. Bärde 11. komanda bilen ikinji komandamyz ýakyn. Ikinji komandamyzdan 3 adam. 11. komandadan hem 4 adam. Nerede Prolyon don kalypdyr onu öldürüm yıkma başardı ikinci komandamız. Yok donk galmandyr. Prolyon. Bärde Drakulan yok özi. 3 adam ýerde 11-nji komandadan. We onam öldürmegi başarýar ikinji komandamyz. Alfa Flash Gamer Döwran we Gamer Yunus üçüsi 11-nji komandany öldürmegi başardylar. On dört komandamyz, 44 adamymyz bar. Bärde 16-njy komanda. 4 adam 16-njy komandamyzdanam. Onuncu komandamyzam bärde. Yedinci komanda bärde, ikinci komanda yakınlaşýar. Yedinci komandamyzdan hem 3 adam. Ýomut Lebe Saburow we Deat Killerçdi. Bärde 7-nji komanda 2-nji komandany görýär. Ertirem bolarmy lobby diýýär. Hawa nesip bolsa ertir lobby bolar 22.00-da başlar. Irräk başlamamyzam mümkin galanam. Instagram sahypamyzy takyp ediň şo taýdan görüp bilersiňiz Instagram sahypamyza agza bolmagy ýatdan çykarmaň şo taýda lobbylarymyzyň başlajak wagtyny görkezeris. It parolam şo taýda görüp bilersiňiz. Bärde ikinji komandamyzdan biri ýerde. Süleyman ýöne 10 komandan urkazyp durup bilemok. Olsun men atıştalary görkan ýanlaryna komanda ýakynlaşsa bolmasa 10 komandan ýöne görkezip durup bilemok. Bärde ikinji komandamyzdan iki adam galdy. Bärde Kemir Döwrany mikma başarýarlar 7-nji komandamyz. Kemir Ýunsuň ýok özi. Bärde Kemir Döwran galdyryp otyr Kemir Yunus. Göreli 7-nji komanda bärde. 2-nji komandany öldürmegi başararmy? Türkmen sagatdam diýýär. Ýok, Türkmen sagatda däl, Russiýanyň sagadynda. Türkmen sagatda 12 bolýar, 12 töwerek başlarys. Galanam Instagram sahypam görkezgi durandyr. Gaming Türkmen sahypasy. Şoňa goşulyň şo taýdan görüp bilersiň başlajak wagtyny anyk. Toşny aýdyp bilemok men bärde. Zonamyzam kiçeldi zonamyzyň içinde 5-nji we 16-njy komandalarymyz bar. Ony geçäýdä häzir diýä 10 komandamyz ýok, 10 komanda ýok, ölen bolarmasalar. Ýene bolamok. Bärde Kemir Ýunusy deýär killerik mi başarýar? Lebi Saburow hem ikinji komandaň yzynda. Bärde 7-nji komandamyz 2-nji komandanam öldürmegi başarýar. 16-njy komanda bilen 9-njy komandamyzam ýakyn bärde. 16-njy komandadan 4 adam. Bärde 16-njy komandany 9-njy komandamyz öldürmegi başardy. Tamam, doktor negativçik kerk pubuk we pozitivçik dördüsi. Bärde dördünji komandamyz bar. Dört adam. PBS, Muratjan, Alibek, Narbet we Q1 döwlet dördüsi. Kanalymyza agza bolup laýk basmagy ýatdan çykarmaň oglanlar gyzlar. On bäş sekuntdan zonamyzam süýşi urar. 9-njy komanda bilen 14-nji komandamyzam ýakynlapdyr. Bärde birinji komandadan. Bir adam Batyr Ýokuj özi birinji komandamyzda. Beşinji komandadan hem 4 adam. On üçünji komandadan 2 adam. Ýoldaş bilen Seta Roma. Altynjy komandadan hem 4 adam. DS komandasy. 7-nji komandada ýakyn bulara. Boldy dost YouTube agza bolan bolsaň jaňjagada basyp goýansoň efir aç lobbylar açjak wagtym efir açýan munda it parol ýazar ýaly. Şundanam görüp bilersiň wagtyny. Bärde zonamyzyň kiçi 53 komandalarymyzdan bir-birine ýakyndan ugradylar. Hadi dördüncü komandanı, dokuzuncu komandan gördü. Zonamyzyň içinde diňe 5 komandamyz bar. Altynjy komanda. Ýedinji we dördünji komandalarymyz bir-birine ýakyn berdi. 8 komanda 23 adamymyz galdy. Verdi 6. komandamyz zona girýär. Bärde 7-nji komanda, 4-nji komandanyň üstüne geldi. Bärde 7-nji komandamyzdan 2 adam geldi. LB Saburow bärde ýomudy galdyryp otyr zonamyzam gelip otyr bärik. komanda bärde dördünji komandany öldürmegi başarypdyr. Beşinji komanda, dokuzunjy, on üçünji komandalarymyz hem ýakyn bärde. Dokuzunjy komandamyzdan pozitiwçik ýerde berdi. Onçunjy komandamyzam bärik ýakyn meýa onçunjy komandanam kerki pubuk öldürmegi başarýar bärde. Bäşinji komandamyzam ýakyn. Ýok. Siti Roma ýoldaş sürdi. Onçunjy komandamyzda ýene biri bar eken. Ýedinji komanda bärde, dokuzynjy komanda ýakynda ýa. Lebesa Burowyň ýokaja özi galypdyr ýedinji komandamyzdan. Nesip bolsa, nesip bolsa ertir lobi ba olunda. Jem 5 komandamyz galdy. 5-nji komandamyzdan 4 adam, 9-njy komandamyzdan hem 4 adam. 13-nji komandamyzdan 2 adam. Kerki Pubuk berdi, Lebe Saburow öldürmegi başarýar 7-nji komandadaky. Üç komandamyz galdy. 13-nji, 5-nji we 9-njy komandalarymyz. Pozitivçik bärde zonaň daşynda galyp ýykylýar. Üç komandamyzam zonaň daşynda. Bärde 5-nji komandamyzdan hem biri zonaň daşynda galyp ýykylýar. Bärde Sapara Mikkä Tama doktor. Göreliň hany soň klubymyzyň ýeňiji haýsy komandamyz bolmagy başarar. Bärde 9-njy komandamyzdan 3 adam galdy. 5-nji komandamyzdan 3. 13-nji komandamyzdan 2 adam. Bärde 13-nji komandany öldürmegi başarýarlar. 5-nji komandamyz we 9-njy komandamyz göreliň an soň Soň klubymyzyň ýeňiji saýty komandamyz bolmagy başarar. Ýaz Muhammet Nurlyýew agam gaty gowy şeýle dowam et üstünlik diýe spasibo dostum. Oýun gyzykly gidip dur diýe lobi gerek bolsa bizde bar diýe. Ýok dostum lobi özümde-de bar. Ertir açarys nesip bolsa. Bu günlükçe boldy. Ýatalyň, dynç alalyň, ertir oýnarys nesip bolsa. Ýene ertirem gyzykly lobbylarymyz bolar. Dokuzunjy komandamyz bäri zona girmegi başardy. Bäşinji komandadan birini ýykýarlar. Bu bärde 5-nji komandamyz Zona alýar. 9-njy komandamyz soňky lobbymiziň ýeňijisem bolmagy başarýar. Negativçik dama Doktor Pozitivçik Kerki Pubuk dörtsi. Ikinji ornumyzy Ýuliýa Ýulio Sapar Myrat XK 3 4 almagy başarýar. Üçünji ornumyzda Sete Roma Ataş Ýoldaş 3 almagy başarýar. Oglanlar gyzlar sag boluň. Bu günlükçe lobbylarymyz gutardy. Ertir indiki lobbylarymyzda görüşýänçä hoş sag boluň.